Sürtmüşsem sürtmüşimdir. Dikkat et. O taýsyny sürtmüş, bu taýsyny sürtmüş. Hadi orası, arkası, bagaj. Buraya bak. Onlar yani. Siyah arabanın zorluğu bu. Bolýa-la Atoş, janym sag bolsun, sürtmüşsem sürtmüşimdir. Dikkat et. O taýsyny sürtmüş, bu taýsyny sürtmüş. Hadi orası, arkası, bagaj. Buraya bak. Onlar yani. Bolýa-laý, hylrowka etseň geçip gitjek zatlar-laý. Gel. Bak, bak, bak. Gördün mü kim geldi? Bak. Mahallemizden. Prensesi Atoş geldi. bar-aý, şeýle çagalary gowy görýär-de, çagalaram ony Näme? gowy görýär. İyi misin? Benim mahallemin en küçük aşkım bu benim. Ha, Aýmelek görse näder Aymelek sen? görmesin aman aman Agzyň aman. ýyrym ýyrtyk edip alýar sen. Aymelek görmesin. Hawa, suwuň çykarýar seň häzir. Ha, görýärmi zatlary ejemiň telefonundan Atoş. Şony ýaly, akylym. Gideýin. Gowumy goňşy? Gowumy ýagdaýlar? Ýagşy, Hudaýa şükür. Atabaýyň size diýjek zatlary bar. Birinjidenem Atabaýyň TikTok sahypasyny aşak goýýan, Atoşyň TikTok sahypasy geçip podpisasiýa ediň gyzlar, oglanlar. Tamam. Bir de Trendyol'da şu an satışa başladık. Hawa. Trendyol'da Aymelik diye yazdığınız zaman Aymelik'in tüm ürünlerini orada görebiliyorsunuz. Hawa, gelip bilmeýänler üçin. Trendyol'dan da evet gelemeyenler için oradan alışveriş yapabilirler. Ýa-da Şu tak link goýýan şo linke basyp gün Trendyol'a Direkt giriyorsunuz. hawa gün girip bilýäňiz. Hayırlısı Bahalary nähili? Aynı. Yani şeylerde sadece kargo maliyeti bindiği için fiyat yüksek gelebilir ama aynı fiyatlara giriyor kargo maliyetini hesaplarlarsa. Kargo size aýt bolýar Evet, kargo Trendyol'da. bizde Trendyol'da evet. Yani Ha. kargo ücreti ayrı ödemiyorlar. Garaz Yani, indi Trendyol'da da biziň nemämiz satyşymyz başlandy. Şony habar berýän. Evet. Şeýlem linkini goýýan, Atoşyň TikTok sahypasyny goýýan. Like goýsunlar, näme etsinler aýtda. aynen aynen like like şans. Ondan takip etsinler. Like etsinler inşallah. Aha, boldy. Tamam. Şey yaptınız mı hiç? Ne gibi? Paylaşım yaptınız mı bugün burayla ilgili? Yapmadınız değil mi? Estağfurullah bu da meni aýlykly Ýapdymy? iş alleda bar ha. Niye ben niye görmüyorum? Bütün Nerede Instagramymy ele aldy ya. Paylaşmadık. 500 tane story paýlaşdym ya. Sizem düşdüňiz. Hiçmi? Şeýlemi jana? Jana, gideli bajym. Gide bajym. Sag bol Bülent beý. Hadi görüşürüz. Aýnam sag bol. Sag bol Aýnam. Genje bilen aýlanmana gitýäs biz. Ozada. Geljem geljem. Häzir Rozanam alaýyn ýoldan. Haýdy gideli bajym. Göz gulak boluň bom akylym hemme ýeri. Hadi. Bajym, bajym, gül ýüzli bajym, bajym. Ey gidi koca dünya gam yükümüzü Söyle söyle fani dünya dert güdümüzü Dünya handır ham içinde Yaşar o ruh can içinde Rüya gibi gelir geçer İnsanoğlu gam içinde Dert siz ağlar dünya içinde Ya siz ağlar dünya içinde Hey gidi koca dünya gam yüzü Söyle söyle fani dünya dert yüzü Hey gidi koca dünya gam yüzü Söyle söyle fani dünya dert yüzü Wagt diýýä. Bajy bilen bir planlar düzüp otyrys ikimiz. Hawa. Eýtmeli beýtmeli aýrylmaly däl-a garaz. Ämin diýiň gyz. Ämin daýalyň. Şu wagt bir diýdim şuny etsek diýdim biz aýrylmaýas bajy diýdim. Hawa. Şeý diýdim öyle. Ondan diýdim menem bul öýem tabşyrmaýyn diýdim şeýdip diýdim. Welin bir plançyklar gurýas özä bolsa ýöne. Inşallah. Siziň goldawyňyz bilen, siziň neme ynamyňyz bilen elbetde. Ýöne daş daşymyza çykarmaly şu içimizde dursun. Hawa entekde aý biz öňündenem aýtsak bajy bilki bolmandy. Bolmaýa bajy bolmaýa. Bolarmyka? Bolarmyka? Bolar diýdim Allajan. Allajan bolarlaý wajy. Hawa, meň üçin bolar dagy diýip ýazyň size. Ýanyna gidesiň gelenokda. A ýok, işim men men nägile däl-de ýöne bilýäň-ä meni ýüregim gysýalaý. Mensiz aýryly bilemok. Ýeňiş A boýnuňa alaý wajy. Ýeňiş janyňam başyny iýen günde bolýar. Meň boýnuma alaý meniň. Halymyz hiç hal dal, psikolojimiz bozuk, naýnini naýnin. Bu gün Awazada dynç alýas. Nesip edenden Awazada dynç alýas. Ertirem öňki ýere obaýa. Horlanypsyň diýip ýazdyrlar-da. Maňamy? Hawa. Şoň üçin kil alaýyn diýdim-de, wajyla birje günem bolsa kör bolsun diýdim. Jan. Tamam video zahmete gerek. Soğan oldu. Konserden malı otur gapdalmazda. Konsert berdirip otyrys. Diýde wajy. Haydi görüşürüz. Iň soňky duralgamyza Mekgä geldik. Ene. Tortumyzam iýeli wajy. Tortumyz hawa. Mekgim güler ýüzüň gülsün. Hawa. Jana menem özüme. Ýür. Ýüregim dörtdür çölde eýýäm. Iň soňky duralgamyz Japbaklar. Japbaklara aýdyp oturmaly. Tort ba. Türkmenistanda bir ýakynyňyz ýok şu taýda. Hemme zat bar, şoý şeýle düşündiräýiň. Ynam Türkmenistanda kir sabun ýokdur, şularda kir sabun bar. Hakyky. Hakyky. Kir sabuna çenli bar Japbaklarda. Hemme zat tapylýar gelip duruň. Hum, tüweleme. Malades, Mäkge. Ýüregiňe görä rysgyňam bar, tüweleme. Sen haýsyndan paslyndan? Ýok, boldy şunuňa. Boldy. Boldy, boldy, ýok, boldy. Boldy, boldy. Onça ýok gaýy. Sergetdir adamlaň näme täzelik gelýä diýip. Ertir habar edelliýä gel size. Nesip bolsa, hawa. Saglyk bilen ertirjek habar edýäs. Şu gün çözeli şony. Bizem aýrylasymyz gelenok-da. Hem siz üçin bähbitli zat etjek bolýas, hem bajy biz öýde galar ýaly bähbitli zat etjek bolýas. Hemem. Gara täzelikler bar gyz. Mähri, Genje yzyna geläýmegem mümkin ýanyma. Inşallah. Inşallah nesip bolsa. Nesip bolsa inşallah. Hawa dileg edipdir. Amin diýip ýazypsyň aý. Bir gowy adamlar, gowy Senden zatlar. ýazypdyrlar. Bir ýarym müň kommentariýa. Biraz gowja zat edeý şeý. Hawa bir Genjä destek boluň, kömek ediň, gollaň. Nesip bolsa ýakynda Genjeden size gowy täzelikler bolar. Inşallah. Şu gün çözülýär. Inşallah, inşallah. Inşallah. Hä? Gör, Mährijan gelen. Mähkim. Hoş geldiňiz. Geldik eý öýe, ygyp-ygyp. Pamugy aýlamana çykardyk şu wagt. Hezil edýär pamuk şu taýda. Hakyky. Iň gowy görýän ýeri. Uý ýagyzjyňda. Bir sagadam ugrap oturybilýär-de şo taýda. Şeý. Düşesi gelmeýär şo taýda. Hakyky gowy görýär şu taýsyny. Pamuk. Muňa öýüň ortarasynda gitjek bolmaly. Gowmy pamuk? Öňki gadym nemeleriňki ýaly agaç.